Bu dabara gahryman arkadamyň saýasynda hemde arkadagy gahryman serdarymyň ýol başlygynda watany halal hyzmat etmekde ähli tejribesini, bilimini hemde zekinini ukyp başarnyklaryny, gaýgyrmaýany işine ussat adamlara ýurdumyzda neneňsi uly hormat sarpy bilen garalýanynyň, olaň durmuş ýoluna ýeten sepkitlerini hemişe munasyp baha berilýäniň aýdyň subutnamasyna öwrüldi. Ýygnalanlary ýurdumyzda gahryman arkadamyň saýasynda hemde arkadagy gahryman serdarymyň ýol başlygynda işine hakyky ussatlara döwlet derejesinde berent sarpy goýulyp, durmuş ýoluna ýeten uly sepkitlerine munasyp baha berilýäniň şaýatlary boldular. Munyň şeýrediňe gahryman arkadamyň hemde hormat prezident bilen Türkmenistanyň gahrymany Çınar Rüstemwany dogruň güni bilen tüýsürekden gutlap, iýberene gutlaglary aýdyň şaýatlygy diýen. Dabarada bular barada aýratynlyk hemde Çınar Rüstemwanyň uzak ýyllaň dowamında ak ýürekli, ihlasly we halal zähmet çekip, ussat diplomat hökmünde ýurdumyzyň güllä ismini, watanymyz bilen beýleki döwletleriň arasyndaky dostlukly, hoşniýetli, özara behbetli gatnaşyklaryň putulanyrmagyny, Türkmenistanyň bütün dünýäde awraýanyň hasam artmagyny, munasyp goşunt goşup gelýäni barada belläp geçdiler. Davaran dowamynda Çınar Rüstem we hormatly prezident bilen arkadagy gahryman serdar bilen hemde türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyň iýeren gutlaw hatlaryna gowşulmagy aýratyny ýatda garjy pursat boldy. Davarada hormatly prezident bilen başlangyny ýurdumyzyň parahatçylygy, dörejiligi ösüşe gönükdirilen içeri we daşary syýasatyny, halkary ähmiýetli tassamalarny, düýüpli özgertmelerini durmuşa geçirmekde Çınar Rüstem we alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdiler. Çınar Rüstem we özüne bildirileni şeýle berent hormat sarp üçin gahryman arkadamyda hemde arkadagy gahryman serdarymda tüý süregünden çykýan hoşarlyk sözlerini beýan etdi.